Gepleyer Azatlyk Radiosu, eferde maksat Ataýew bilen habarlar gündöligi. Türkmenistanda yeni ýolbaşy işgärler täzelenni. Türkmenistanyň Owa we Suw hojalyk ministri Öwedmurat Enermuradow wezipesinden boşadyldy. Tadahanyň maglumatyna onuň başga işe geçýäni habar berilýär. Döwlet medpuatyna görä prezident Owa hojalygyna kabul edilen täze özgörtmeleriň pudugy tejribeli hünärmenleri çekmeyi talap edýändigini aýdyp Türkmenistanyň Owa we Suw hojalyk ministri wezipesine Ahal welaýatynyň Bäherden etrawynyň häkimi Annegildi Ýazmuradow belledi. Onu häkim wezipesinden boşatdy. Enermuradowyň başga işe geçýändigi aýdylsa da onuň täze wezipesi barada maglumat berilmeýär. Şeýle-de döwlet ýetkiligine mediýanyň maglumatyna görä işte weberen kemçilikleri üçin Daşowut welaýatynyň Gurban Sultan Ejadyna etrawynyň häkimi Sultan Murat Babajanow wezipesinden boşadyldy. Daşowut welaýatynyň Gurban Sultan Ejadyna etrawynyň häkimi wezipesine Serdar Meredow bellenildi. Prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň 16-njy noýabrda gol çeken kararyna laýyklykda ol Daşowut welaýatynyň häkiminiň orunmasary wezipesinden boşadyldy. Wezipeleriniň boşadylan Enermuradowyň Babajanowyň ýa-da wezipe berlenen Ýazmuradowyň Meredowyň näme iş bitirip näme işleri bitirmänligi, olaryň terjime hallary, alan bilimleri we mundan has ödül ýelen wezipeleri barada maglumat berilmeýär. Adaça Türkmenistanyň Owa hojalyk budugyna kadr çalyşygy paýta ýa-da buğday harmanynyň ýygnalmagynyň ýa-da gawat getirilýär. Türkmen medpuaty 2018-nji ýyl üçin 1.050.000 tonna diýilip kefiýetlenen paýta plan borçnamasynyň artygy bilen berjay edilendigini habar berýär. Türkmen prezidenti soňky aýlarda bir näçe gedek ýurdun Owa hojalyk budugyna alınıp barlayan käbir işler boýunça nägileligini aýtdy. 25 sentýabrda geçirilen halk maslahatyny prezident Berdimuhammedow Owa senagat toplumyny özgörtmegi maksat edinýändigi aýdylýan täze teklipleri hödürledi. Olaryň hataryny buğdaýyň we paýtanyň döwlet satyn alyş nyrklaryny ýokarlandyrmak, düşegiňsiz işleýän daýhan hojalyklaryň ýerlerini ellerinden alyp olary has önümçilikli işejekdigi aýdylýan önüm öndürjülere 99 ýyl möhleti bermek barada täze çözügi tödürlenýär. Şeýle-de bölünip berilen ýerleriň adynyň 70 götürümine döwlet tabşyrygyna girýän ekinleri galan 30%-ne bolsa beýleki Owa hojalyk ekinlerini ekmek barada teklip hödürlenildi. Maslahatyň ýygyny 5-nji oktýabrda prezident Berdimuhammedow karary ol çöküp 2019-njy ýylyň hasyly üçin buğdaýyň we paýtanyň döwlet satyn alyş nyrklaryny ýokarlandyrdy. Şeýle-de oktýabryň aýagyna Türkmenistanyň ýer gaznasy döredildi. Yerli finçler täze özgörtmeleri şüpheli çemeleşýär. Türkmenistan ýyly-ýylyna 2 ýyl bäri buğday plan borçnamatyny berjay edip bilmäni gelýär. Täze wezipe berlenen Owa hojalyk ministriniň bu uğurda nähil iş strategiýasyny alyp barjakdygy ma'lum näl. Türkmenistanyň vice-premierler, ministrler we häkimler şol sanly media guruluşlarynyň we beýleki döwlet guramalarynyň ýolbaşçylary ýergiderli täzelenip durulýar. Olaryň käbiriniň işte kemçilik goýberendigi aýdylsa, beýlekler başga işe geçýän üçin diýilip wezipesinden çetleşdirilýär. Öz sevitiňizde bolýan wakalar barada adatlyga maglumat bermek isleseňiz, biziň Facebook hasabymyza ýazyň. Bizi gözlep bölümine Azatlyk Radiosu ýazyp tap bilersiňiz. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlinlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň, biz hem habar bereriz. Gepleyer Azatlyk Radiosu ýetir habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Gepleşigi men Gözel Hudaýberdiýewa dowam etdirýärin. Türkmenistanda çörek we un gytçylygy dowam edýär. Şu günler döwlet dukanlarynyň öňünde günde ýüzler çadym jemlenýär. Emma azyk önümleri ýeterlik möçberde satylmaýar. Daşowut, Liwap we Mary welaýatlarynda ýagdaýyň hasam agyrdygyny Azatlyk Radiosynyň habarçylary aýdýarlar. Daşowut, Liwap we Mary welaýatlarynda çöregiň gytçylygy güýçlenýär. Ýüzler çadym çöregiň we unyň nowatlaryna düzülýär. Döwlet dukanlaryna günde 100 halta un ýetirilýär, ondan köpdäl. Emma satyn almak isleýänleriň sany bolsa has köp bolýar. Bişen çörek bilen bagly ýagdaý hasam yaramaz, ol gaty az getirilýär. Getirilýän çöregiň möçberi nowaty duranlaryň 4den 1 bölegine zordan ýetýär diýip Azatlyk Radiosynyň Türkmenistandaky habarçysy aýtdy. Onuň söylerine görä çörek we un satyn almak isleýänleriň sany ýöredilýär we oňa nowaty duran adamlar atma at ýazylýar.
Nowata duranlaryň sanawlary 900 we 1000 adamy öz için alýar diýip habarçymyzyň biri aýtdy. Soňky günlerde un we çörek gytçylygy Türkmenistanyň paýtagtynda hem güýçlendi. Azatlygyň Aşgabatdaky habarçysynyň söýlerine görä paýtagtda çöregiň diňe bir döwlet dukanlarynda däl de eýtem bazarlarda hem hususy sowda nokotlarynda hem gytalypdyr we birden 5 etse gymmatlapdyr. Türkmenistanda döwletiň garamagyndaky dukanlarda satylýan unyň we çöregiň bahasy döwlet tarapyndan kesitlenýär. Gytçylykdaky unyň 1 kilogramynyň bahasy 2 manat, çöregiň bahasy 1 manat derejesinde görkezilýär. Munyň bilen bir wagtda satywda bar bolan daşary ýurt unyň bahasy gitdigiçe ýokurlanýar we käbir halatlarda onuň döwlet narhyndan 10 esse ýokary bolýandygyny habarçylarymyz aýdar. Soňky bir neçe aýyň dowamında döwletiň gözegçiligindäki dukanlarda unyň ençeme wagtlap satywda düýpden bolmandygyna garamazdan adamlar un satyn almak tamaty bilen günde nowatlara düzülmegini dowam etdiripdi. Oktyabr aýynda Azatlyk radiosyna Daşoğuz vilayetinde döwlet dukanynyň öňünde un satylmagyna garaşýan ýüzlerçe adamdan ibarat nowaty görkezýän video gowuşdy. Azatlygyň habarçylary yerli kanuny goraýjy daralaryndaky çeşmelerine salgylanyp habar bermeklerine görä bu videonyň biziň web saytymyzda çap edilmeginiň ýa-ni şol nowatdaky adamlar köpçülikleýin soragy çekilipdir. Adamdan 300 adam soragy çekildi. Şonuň üçin häzir nowatda durýanlaryň ellerinden mobil telefonlar alınýar diýip adynyň eferde tutulmagyny islemedik. Çeşmämiz aýtdy. Bu ýagdaýa garaşsyz habar beriş serişdeleri hem tasdiklärler. Türkmenistanyň alternativ täzelikleri neşri çörek yetmezçiligi dowam edýär, ýöridik gulluklar, dönükleri gözleýär atly makalasynda şeýle ýazýar. Adamlar bir-birini gözegçilik edýärler. Hiç kim öňe girip nowaty bolmaz ýaly tertip düzgüne polisiýa işgärleri şeýle de raýat geýimli howpsuzlyk gulluklarynyň işgärleri bir gözegçilik edýärler diýip neşir ýazýar. We ýöridik gulluklaryň esasy maksadynyň nägilelik bildirýänleri we häkimiýeti käýýänleri anaklamakdan we hayratynam dukanlaryň öňündäki nowatlary öz telefonlaryna surat almagy, finansiýanlary gözlemekden ibaratdygyny belliýär. Türkmenistanda un gytçylygynyň emele gelmegine 1 ýyla golay wagt boldy. Şol döwrüň dowamında döwlet narhyndan satylýan uny we çöregi satyn almak üçin talaplaryň birnäçesi ýeridilipdi. Hususan da käbir regionlarda çörek pasport boýunça satyldy. Käbir regionlarda un gytçylygy ila arasynda açyk närazylyk bildirilmegine getirdi. Häzirki wagtda döwlet dukanlarynda un alyjylara çäkli meşhurda satylýar. Hususan da Daşoğuzda we Lebapda onuň mukdary her adam başyna 5 kilogramdan geçmeýär. Türkmenistanda unyň we çöregiň gytçylygynyň şeýle de adyk karytlarynyň gymmatlamagynyň fonunda mätäçlik çeken, dilekçilik edýän ýa-da zerzibilleri dörýän adamlar hem köp gözeýler. Emma Türkmenistanyň ýolbaşçylary ýurt ýylatynyň ýüzüýüz bolýan kynçylyklaryny açyk agdymýar. Ykdysady kriziň fonunda milli habar beriş serişdelerine ykdysady ösüşleri wagt etmegi ýygyderli tapşyryp gelýär. Ýa-ni ýakynda Türkmen medeniýeti Türkmen telekeçeleriniň çörek önümlerini daşary ýurtlara satmaga da taýýarlanýanlygyny habar berdi. Azatlyk radiosu Telegramda. Bizi Azatlyk radiosu sözü bilen tap bilersiňiz. Azatlyk radiosu arkaly öz maglumatlaryňyzy ýyla ýetirmekçimi? Biz bilen Telegram arkaly ýagny goşmak belgisi 420 724 168 983 we goşmak belgisi 420 773 797 383 telefon belgileri bilen habarlaşyň. Biz siziň şahsiýetiňiziň gizlin saklanjakdygyna kepil etýäris. Gepleýär Azatlyk radiosu. Eferde maksat Ataýew bilen habarlar gündeligi. Türkmenistanyň döwlet daşary ykdysady iş banky Türkmen bank kartlaryny Özbegistana petikledi. Türkmenistanyň döwlet daşary ykdysady iş banky ýurdun banklarynyň berilen halkara bank kartlaryny Özbegistana petikledi. Bu barada Azatlyk radiosynyň ýagdaýlardan habarly ýurt üçin näki habarçysy howpsuzlyk sebäpli atlandyrylmazlyk şerti bilen 19-njy noýabrda maglumat berdi. Onuň sözlerine görä bu çäklendirme 2-3 ay mundan ozal girizildi. Mundan ozal adamlar Özbegistana kartlaryny ak pullaryny awtlaşdyrmak üçin gidýärdi. Serhet goloý bolan soň gidip gelmek aňsatdy. Hususan serhet ýakada ýaşaýan adamlar üçin ýagdaý şeýledi. Adamlar kartlaryny akı manadyny Özbegistana dollardan awtlaşdyrýardy diýip Azatlygyň habarçysy aýtdy. Azatlyk radiosu ýagdaýlary has içgin öwrenmek üçin Özbegistanyň merkezi banky bilen telefon arkaly habarlaşdy. Türkmenleriň Özbegistanyň bankomatlaryna pul awtlaşdyrýanlygy barada ozal eşitmändim.
Ýöne bu mümkin sebäbi Daşkendiň uly mehmanhanalaryny bankomatlarda kartlardan dollar naqdlaşdyrsa bolýar diýip Özbegistanyň Merkezi Bankynyň wekili Azatlyk radiosyna 19-njy noýabrda gurrun berdi. Onuň sözlerine görä Daşkendiň bankomatlaryna Visa we Mastercard arkaly bir gece günlüğüň dowamyna 400 dollar naqdlaşdyrsa bolýar. Ýöne Türkmenistanyna berilen Visa we Mastercard bank kartlary Özbegistanyna petiklenen bolsa, muňa Özbegistanyň bank ulgamynyň hiç ýyly daxly ýok. Muny diňe Türkmenistanyň döwlet taşary ykdysady iş bank edip bilýär. Egerde karty beren bank onuň amallaryny çäklendirse, onu muňa Visa ýa-da Mastercard kompaniýalarynyň özü hem hiç zat edip bilmeýär diýip gurrundaşymyz sözüniň üstüne ýetirdi. Bu tema boýunça Azatlyk radiosy häzirlikçe Türkmenistanyň degişli banklarynyň kommentariýa alyp bilmeýär. Türkmenistanyň döwlet taşary ykdysady iş banky ýan bir ýyldan gowrak wagt bäri halkara bank kartlary boýunça dürli çäklendirmeleri girdip geldi. Fevral aýyna Azatlyk radiosynyň paýtagtdaky habarçylary bilen söhbetdeş bolan Türkmenistanyň Senagat bankynyň we döwlet taşary ykdysady iş bankynyň jogapkär resmileri ýanwar aýynyň 2-nji ýarymyndan başlap Visa kartlarynyň doňdurulýanlygyny habar berdi. Ýa-ni 27 fevralda Azatlyk radiosy bilen habarlaşan Visa Global Holdings kompaniýasynyň Merkezi Aziýa ýurtlary boýunça baş dolandyrjysy Galim Tabildiyev ýanwar aýynyň 2-nji ýarymyndan Visa kartlarynyň maliýe operasiýalarynyň doňdurulanyny barada maglumaty resmi taýdan ret etdi. 2017-nji ýylyň dowamyny Türkmenistanyň valyutanyň resmi alış-salşygyny ýeti çäklendirme girdilmegi bilen ýurdun raýatlary bank kartlarynyň akmanatlaryny dollardan naqdlaşdyrmak üçin daşary ýurtlary ýykyn edip başlady. Ýurtda valyutanyň gara bazary döredi. Hem de onun dollaryň manada bolan gatnaşygy wagtyň geçmegi bilen resmi kursdan telim etse ýokarlandy. 2018-nji ýylyň iýun aýynda dollaryň gara bazardaky bahasy rekord derece ýagny 29 manada çykdy. Munyň bilen bir hatarda Türkmenistan bank kartlary arkaly daşary ýurtlarda bir gece günlüğüň dowamyny naqdlaşdyryp bolýan maliýe serişdeleriniň möçberini çäklendirdi. 2017-nji ýylyň fevralyna 250 dollara düşürilen bu mukdar sentýabr we dekabr aýlaryny degişlikde 100 we 50 dollara düşürildi. Geçen döwrüň dowamyna ýurt raýatlary plastik kartlaryny maliýe serişdelerini daşary ýurtlarda hususan Türkiýe, Azerbaýjan, Orsiýet ýaly ýurtlarda naqdlaşdyrmagy ýykyn etdi. Soňky aýlarda ýaşaýjylar Visa kartlarynyň pul almak üçin Özbegistana ýykyn etdiler diýip Azatlygyň beýleki bir habarçysy 19-njy oktýabrda maglumat beripdi. Bugün 19-njy noýabrda habarlaşan habarçymyz Özbegistana geçip pul naqdlaşdyrýanlar barada bu ören meşhur biznese öwürlüpdi diýdi. Türkmenistanyň köpçülikleýin media serişdeleri ýa-da ýurt resmileri agdalýan ýagdaýlary agdamaýar. Türkmenistan'dan Azatlyk radiosynyň azathabar.com web saýtyna Sayfon 3 proxy ulgama arkaly howpsuz ýagdaýda girip bilersiňiz. Sayfon 3 siziň internetdäki şahsiýetiňiziň gizliligini ýokary derejede üçin etýär. Türkmenistan'dan her günde Sayfon 3 arkaly 1,5 milyon gezek peýdalanylyp petiklenen saýtlary girilýär. Sayfon 3 dowamly özgörýär. Şonuň üçin ony her 2 hepdeden täzelep durmagy unutmaň. Azatlyk radiosyny Sayfon 3 bilen howpsuz ýagdaýda ýyzarlar. Gepleýär Azatlyk radiosy. Habarlar günneligi gepleşigimizi dinleýärsiňiz. Siziň bilen efirde men Döwlet Baýhan. Lewapda pulu tölenen TV gaz gylmatlarynyň agzadylýanyny habar berilýär. Lewap welaýatynyň gaz edarasynyň bahasy ogulan tölenenine garamazdan şitilhanalara berilmeli gazy we täze hojalyklara geçirici çekmegi agzadýanyny habar berilýär. Anonim ýagdaýda Azatlyk radiosy bilen habarlaşan 50 ýaşyndaky Daýhan özü ýaly şitilhana bilen meşgullanýan onlarça hojalygyň arzyny ýetirmek isleýändigini aýtdy. Çärje etrafynyň esasy böleginde hojalyklar şitilhana bilen meşgullanýar. Meselen biziň ýaşaýan Jeyhun Daýhan birleşigimiz tutuşlugyna şitilhana. Olarda gaz ölçöýjileri mut hyzmatlar ýatyrylmazdan ogul ýagny 2-3 ýyldan bäri bar. Şitilhanalar üçin takmynan ulanyljak TV gazymyzyň puluny her ýylyň başynda gaz edarasyna möhsümleýin töleýär. Ýöne muňa garamazdan bize gaz hyzmaty ýygyderli hem ýeterlik görnüşde berilmeýär. Gaz häli şinni diýen ýaly kesilip dur. Şitilhanadaky ekinler TV gaz bilen durnukly ýagdaýda ýyladylyp bilinmeýäni üçin önümçülügüm her ýyl pese gaçmaga dowam edýär.
näçe arz edilse de ýol başçylar muňa çäre görmeýärler diýip ol pulu tölenen tebii gazyň üznüksiz berilmeýändigine ekrançylaryň näýledigini bildirdi. Howpsuzlyk sebäpli adynyň efirde agdalmalygyny sorap Azatlyk radiosyna maglumat beren yerli agronomyň aýtmagyna görä Türkmenistanyň Günnöwür welaýatynyň Sayet etramynyň Gülistan daýhan birleşigem çitilhanalar bilen ýaýrowly ýagdaýda meşgullanýar. Ol çärje etramyny bolşýaly öz ýaşaýan ýerindäki çitilhanalary hem tebii gazyň ýygyderli ýagdaýda berilmeýänligi üçin ekrançylaryň kösenýändigini aýtdy. Azatlyk radiosy bilen gurrundaş bolan çitilhana bilen meşgullanýan Zenanam pul mögsümlüğün tölenenligine garamazdan üzlem taplan berilýän tebii gaz hyzmaty sebäpli öz ýaly çitilhana eýeleriniň etrafyň gaz üpçünçülük edarasyndan näýledigini bildirdi. Onuň aýtmagyna görä Gülistan daýhan birleşigindäki çitilhanalara gaz ölçeýjileri baryp Niýazow döwrüne dakylan. Ekrançy Zenan hojalyklaryň degişli ýerlere bu urda eden arız şikayetlerine bolsa, şu wagt içenli hiç hili seredilmändigini öňsürdi. Beýlek tarapdan Azatlyk radiosy bilen habarlaşan Sayet etrafynyň Lewap daýhan birleşiginiň käbir hojalyklary etrafyň gaz edarasynyň bakasy tölenen hyzmatlary alsa diýanlygyndan näýile. Täze gurulan ýaşaýyş ýerlerine geçirji çekip çatyp bermek üçin etrafyň gaz edarasy hojalyklardan öňünden pulny ýygnap alýar. Emma soň şeýle hyzmaty bermeýär. Täze göçenler öz ýagdaýyna görä geçirji çekip gazy çatmaly bolýarlar. Hojalyklara çekilmeli gaz geçirjesiniň ölçegi azyndan 40 diametr bolmaly. Ýöne her kim tapanyna görä has inçe ýa-da ýogyn geçirjiler bilen hojalygyny gaza çatdýar. Ýöne öýleri şekilýän gaz geçirjilerine zerur kadalar we howpsuzlyk ýagdaýy göz tutulmaýar. Gaz edarasy hojalyklara gaz çekmeýi ýaly olaryň howpsuzlygyny barlamaýar. Şol sebäpden owalarda tebii gaz helakçyliklerine, ýetgilerine we yetmeçiliklerine köp duş gelýär diýip täze jaýa göçen Lewaply ýaşaýjy Azatlyk radiosyna gurrun berdi. Bildirilýän näýlelikler barada Lewap vilayet we etraf gaz edaralaryndan nähilidir bir garaýyş öwrenmek Azatlyk radiosyna başartmady. Azatlyk radiosynyň azathabar.com şeýledi Türkmenistanda pitikli beýlik saýtlary hiç kili bökünçsiz girip bilmek üçin Sayfon 3 proxy ulgamyndan peýdalanyp bilersiňiz. Proxy ulgamyny psipxon3.com web saytyndan indirip onu kompýuteriňize ýa-da smartfonuňyza gurnap bilersiňiz. Sayfon 3 proxy ulgamy dowamly täzelenýär. Şol sebäpli onu psipxon3.com web saytyndan täzelep durmagy unutmaň. Gepleýär Azatlyk radiosyny habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Türkmenistanyň ilaty guramaçylykly häsiýetde milli matbuata ýazylýar. 2019-njy ýylyň 1-nji ýarym ýyly üçin abuna ýazylşygyň häzirki tapgyry 25-nji noýabrda tamamlanýar. Türkmenistanyň matbuat neşirlerine abuna ýazylmagy işi büdjet işgärleri we ýokary okuw jaýlarynyň okuwçylary üçin hökmany hasaplanylýar we döwlet edara karhanalary hem okuw jaýlary tarapyndan amala aşyrylýar. Maddi terişdiler geçen ýylyň aýagyndan bäri işgärleriň aýlyklaryndan we studentleriň stipendiýalarynyň göne tutulýar. Azatlyk radiosynyň söhbeti bolan abuna ýazylanlaryň sözlerine görä, olar haýsy gazet jurnallara ýazylýanlygy we munyň üçin näçe pulun tutulup alınýanlygy barada öňünden habarly edilmeýär. Olar tutulan pulun mukdaryny diňe aýlyklaryny alan soň bilip galýarlar. Adatça her bir abunaçy ýurtda çap bolýan Merkezi gazetede we birnäçe pudak serişdelerine ýazylmaga borçly türkmen dilindäki Türkmenistan gazeti ýa-da ors dilindäki Neytralny Türkmenistan gazeti, şeýle-de paýtahtlylar üçin Aşgabat gazeti we vilayet ýaşaýjylary üçin Merkezi regional gazetleri hökmany hasaplanylýar. Mundan daşary her bir pudagyň öz işgärleri üçin hökmany hasaplanylýan neşirleriň sany bar. Hususan da bilim pudagynyň işgärleri Bilim jurnalyna, Mugallimler gazetine, Türkmen dili gazetine we Günnäş jurnalyna ýazylmaga borçly. Bu neşirleriň ýarym ýyllyk umumy bahasy 106 manada durýar. Umuman tutuş ýurt boýunça döwlet işgärleriniň abuna ýazylmagy üçin göz öňünde tutulan çykdyjylarynyň möçberi adam başyna 80 we 130 manat aralygynda ketgetlenýär. Tutuş ýurt boýunça bahasy iň gymmat neşir senagatçylar we telekeçiler birleşiginiň Rysgal gazeti bolup durýar. Onuň abunasy ýarym ýyl üçin 45 manada durýar. Şol bir wagtyň özünde de milli neşirlere öňünden ýazylmagyň gazet jurnallaryň wagtynda gowşuruljagyny kepil geçmeýär. Azatlyk radiosynyň Aşgabatdaky habarçysynyň sözlerine görä, düzgün laýaklykda paýtahtda matbuatyň hepde aldy ýa-da gowşurulmagynyň göz öňünde tutulýanlygyna garamazdan neşir
habarlar hepde 3 gezekden köp gelmeýär. Häzirki wagtda ýurtda 29 sanyň gazet we 34 sanyň jurnal çapdan çykýar. Olaryň esasy mazmuny döwlet propagandasyna we ösüşleriň wagt edilmegine gönükdirler. Sanynyň köpligi boýunça Türkmenistan gazeti birinji ýerde durýar. Onuň gündäki tirajy 59 000den geçýär. Neytralny Türkmenistan gazeti 38,5 000den gowrak san bilen çapdan çykýar. Gazet jurnallaryň uly bölegini suratlar ilkinji nowatada prezident Gurbanguly Berdimuhammedowyň suraty tutýar. Türkmenistanyň milli matbuatynyň ýyllar boýy diňe üstünlükler barada habar berýänligine garamazdan prezident Berdimuhammedow milli medianyň işiniň hiline ençimegedek nägilelik bildiripdi we öz siýasatynyň üstünlükleri barada ýeterlik derejede habar berilmeýänligini aýdyp tanqid edipdi. Häzirki wagtda ýurtdaky ykdysady kynçylyklaryň fonunda ýylatyň un we çörek gytçylygy bilen ýüzbe-ýüz bolýan döwründe Türkmen ýolbaşçylary matbuatdan üstünlükler barada habar bermek talabyny dowam etdirýärler. Qadirli dinleyijiler, şunuň bilen habarlar gündeligi gepleşigimizi geçirip guturýarys. Azatlyk radiosynyň tolkunlarynda galyň.